Terenni, ana hoş görme. Oğlanlar, çaltırak gelin. Hıvırttan yetip var ya. İdimden kalma. Men yukarı çıkmanı korkyan. Men korkmam, devlet korkyan. Haydi vattin. Anırdan kurcak var ya yandı. Yok, kurcak değil. Sağa yandı. Bana ova, adamlar haber edin. Konya. Elingmer. Merdan. Tur oğlum, tur. Ece. Sen mi? Merdancan. Qara der bolupsyňly. Yani ämi? Ýene şo öňkü düşmi? He? Hawa. Ýene qara bas Ece. Şol öňkü düş. Kuaka. Men algat bir geleýin Ece. Getireceğim el kömür edeyim. Mama salamu aleyküm. Mama salamu aleyküm. Oğumu yağdaylanlar. Hadi gel oğlum. Tağaman ördüm oğlan. Hawa mama. Batımca giyip çıpalı. Hay tuğle. Men babam canım oğlan. Men mamam canım oğlan. Hani mamam bilen bir taralmış. İca alırdım deyip ana dedi. Ananı gıydım değiştiren. Ece, men yol boşluğum tayar mı? Tayyip mi ya oğlum? Sen arkayım iyi verin. Nos bol. Men onunla gittim. Oğlum? İyi ben içmedin de. Yiyeceğin mi aynıca men gideyim. Söyle olaş. Yerden ağam penceğini alıptır. Sağ ol ceyim. Bah. Muňa terede. Müýnüm bardyr öýdenok. Mejegim şunu Allah ýygnak goýsana. Merdan, sen o güýdüne hak günakarlyýan. O bize gelip gitdi. Äme? Haçan? Sen şonu ýarşa gidipdin. Biz sana jaň edemizi, sen ýene de 3 günden gelerini. Howa. O gecem bilen uzak wagtlar gürleşip, soňam ağlap çykyp gitdi. Ece. Şuňa diýen zatlar dogrymy? Sen nire tokulýan? Ýuwulmadyk çemçe ýalyr. Ýok bol şerde, gözüme görünmür. Mama! Gyýdyň ýene de maňa
Oğlum, o güýz gelende sen ýaryşdyň. Siz näme üçin şu wagtda çenni maňa hiç zat aýtmadyňyz? Wah oğlum, 3 günden toýlar boljak bolup duran maşgalaň toýuny bulaşdyrmak gowluň alamaty däl ahiri. Olar ýöňden adagly bolan bolsa, iň bolmanyny saňa bir aýtmaly ekenne. Oğlum, biriniň toýuny bozmaklyk aýypdyr. Ece, iň bolmanyny maňa bir duýduraýmaly ekeniňizde. Şu zatlaň anagyna bir ýetdiňizmi ödi? Yetdim oğlum, yetdim anygyna. Ece, näme diýäňiz aý walla? Mene hayran. Maňa aýdaýmaly ekeniňizde Ece. Heýem ejek saňa yamanlygy bolmy oğlum. Bak, maňa ýamanlygyň ýokdugyny bilýän Ece ýöne bu zatlary mensiz çözmelär ekenne. Bağışla meni oğlum. Men saňa gowsyn etjek bol. Bu näme? Salam Merdan. Bu hat saňa ýazan hatlarymyň içinde iň soňkusy bolsa gerek. Men ýüregimi daşa baglap ilkinji gezek siziň öýüňize bardym. Ejeň sadadan ýöneki gowadyn eken. Men siziň öýüňizden gelin bolup girip çykaryn diýip elmidam arzu edýärdim. Ýöne nesibemde ýok ekeni. Bağışla meni. Sen gowy oglan. Alnыңdan gowy gyzyň çykmagyny arzu edýän. Saňa bolan sevgim men ýüregimde baky galar. Bara serep asmanyň ýyldyzlaryny owudun. Hany beýleňe serep döküre ýyldary. Aşkın bunlar asmanın dedi. Şeyle mi? Ötken illerimden madama bilece. Bilece. Diýäňiz muny? Kim ma ýokarda? Kim gasyrdy? Awy, Gülsen kimi? Wah, men bu ýerde käýýä durmuň görgüli ýaraksy ekene. Gülsen kim agyz? Yok, Gerekmi? gerek gel, özüň alay. Be. Men mun näme dendiýsene? Bor, sağ olun. Hudaýa şükür. Ýene, men şunu aýryň diýip näçe gezek aýtdym. Başladık onunla. Gel bakalım. Terede o mutat yaradı. Ay seni yırtmerdin o. Şoň üçin men ne? Akmuradım buradan bir yağ oturuver yere. Yalkapcan. Oğu
tuveleme oğluma mektep oturdu. Mektebe oturdu tuveleme. Mektep oturan olsa onu yukarı kucağına verelim. Çeyli mahtakadan ettik. Arsını kolla oturuyor. He? Ay arçın kollayan olsa yok deyip olmaz ama. Aho yalkap çari. Näme kıssanı verdin? Han ha alin al meydanı. Entek görüş gidip dur. Han görül vakali. Köşökül duyan al bilýär misin oğluya al bilen ok. Entek ho bayram pelwanım var. Bayram pelwanın karşı çıkıp bilecek pelwan var mı? He? Näme dünýäňiz? Han gayrat onun gelin aho. Onu näme adamlar? Bayram pelwan bayrağını beräýmeli mi? Ana men çıkayım. Onu pelwanca sen şu döngüye bakmalı. İkidinin bu işlerden de görünüp dura. Nerede tutuştun mu? Korkun da mı? Başladı valla. Ver bakalım. Ana. Oğullar değerli. Gördün mü? Gel kanı oğlum. Gördüm. Hakiki pelwandır. Aho on sonra şehre okuw dip şu yerde de galaýamyşlar. Köpüsü. Ya, näme diýer etdi? Ya kap. Şuňa diýanyňa can var ho. Ya kap. Okudan soň şu ýerde galaýmyz, ne bir bolup Dura şoň ýaly Ay ýagdaýlar. men oň alyjy oğlum yoktur. Ay oğlum. Ay. Oh kaka. Gel ho pelwan gel ho. Maryam. Gel pelwancan. Oh kaka. Pelwancan. Abi seni aşağıda okur. Sağ olun. Yukarı kucağa. Aşağıda ho. Beğeneyim mi dur? Ay oğlum beğendim. Yöne Pelwancan o yerde ilek belek seyretmesin. Akılma olun çağıra. Ay dur ho. Başta falan var şey diye. Var şey. İlek belek seyretmeyin. Yok be çağıra. Oğul doğrudur. Doğrudur oğul. Baran işin bile ol. Bar. Ýangan ýylanan bolsun. Ben han oğul diyecek zadım hel cerip diýin. Men olor ýal saltak atylja oğlum yoktur. Ha yalkap onun tek wagt görkeler ne diýip bolsa. Ya. Kaka. Oğlum, Meni ana uğraya verce. Koşa gelip koşa şahinliydim. Sağ oturun kaka. Sağ olun. uğradın mı oğlum? Gitsen sağamanma. Bilim almak katı kovzat oğlum. Yönü çopan oşunum yadından çıkarmagın. O da. Mena tam pakir çopan ni. Han ha, sena tanım çopan. Tuveleme aramızda sen yukarı bilme hevesli. Arzulun hasıl olsun oğlum. Kaka. Ovamada bilimli yaşlar gerek. Doğru malum gerektirler yönü. Kurs için. Bor oğlum. Bar atam bilen koşloş. Bolya kaka. Ata. Ya Allah. Uğradın mı oğlum? Hova ata. Sağaman oturun.
Sağman var. Bolya ata. Kaka? Kaka? Hava? Salamu alaikum. Ha yok, iş neyden olaymasa? Men oğlu. Bolya. Bolya sağolun. Alo. Ece, kovum otur musunuz? Hava meni öye geldim. Yönü kakıma öyde yok, yani işte öyden. Oyuraydım oğlum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaxşımı yağdalan? Xudoga şükür yaxşı. Arma ağrı. Bar var. Geç otur. Kovum oğlum. Şükür yaxşı. Ne hiliyor yağdalan var? Xudoga şükür men oğlu. Ondan oğullar ne aydı? Mamam babam dağım kovum. Hemmeti köp dua salam ayttılar. Salam iyi verenim getirenim sağ olsun oğlum. Uy yoktoda mene oku yirmeye geldim. Oku? Hava. Ay goya. Aytına. Şu halkara atnaşıklar institutunu tarşırdım. Ay berekella. Tuğulama ona oňra aytsan. Garramston ejen kimde seretmäge de adam gerek oğlum. O kaka. Uy yoksa da son kuwatlar bir hil. Ay kaka. Oku tarşıram son okumalı da atlara köp. Wagtym az. Oň üçin öýden çykmany okuwa taýinlandım. Bir ýerden algamaga çykýan nämetem öýdenim çykmadym mene. Yer bolýana. Alo? Meretçan salam. Ýagdaýlar goýmy? İşler goýmy? Ay biz goýlu. Abada? Abada menem gitmeli? Awolo, bilegidi bertegen bolarla. Awo. Ay aňarda biziň bir ulu guruluşymyz bar. Yok, man kömek edersin Meretçan. Aha. Bolya. Baranna. Jaňla şart bolya. Yer näetdiň iýişdiňmi? Hawa iýişdim. Çay oýun saňa. Hawa şeýtsana. Bileje çay içeli. Bolya. Alın. Salam oğlum. Salam. Sual weliniz näçe? 4-nji belgi. Salam oğlum. Sen sual belgi? 2-nji beri. Vay goý. Eýem sagalaýdyň men. Gülüňe näýdi durandyr? Han beýit durmaga taýaryn. Mene sen tanamy? Köyten ağları yurdumuzun güzel hem tätil künjöklerinin biridir. Bu yerde dünya belli dinozavrlaryň aýalanlary bar. Tebii waýlyklary boýunça dünýäde iň bir tanalýan ýurtdur. Dünýägerlik bizde bütün huduklaryň biridir. Ölemeden Teynaga gowja taýýarlansyň. Berekella dowam edip.
Haydi be. Garaşsyzlyk ýyllar içinde Türkmenistana binagarlyk sunmaty. Hatym uly gerime eýe boldy. Owa. Alo. Ece. Oturýursuňyzmy sagaman? Gutlap bilersiňiz. Bolayıptır oğlum. Mutlu olsun. Owa drädir babaňa berýän. Dur. Mendanmy? Hov! Tuveleme. Bolayıptır ola. Kutlayan oğlum, kutlayan. Häzir mamaňa geçirýän. Alo, balam, mutlu bolsun. Senden tamamıdam şeylidir. Bolýa mama, menden hemmesine salam aýdyň. Bolýa ýagşy sag bolun. Bolýa. Taýýar bolun, ılgaň. Häzir baglar nedi? Aşaýy. İkinci. Bokurdok Ana ikinci. çağırýar. Men häzir. Kaka. Salamu aleykum. Pelwanjan taglykmy, tagurunlukmy? Ýagdaýlar gowymy? Nime? Sorasyň. Haýsy bölümne girdiň onsoň? Pelwanlar bölümne diýe. Bolayıptır. Pelwanlar Alayt oglum, ýene pelwan bolmaýken. Diplomly pelwan diýene. Nime? Hawa kaka. Netip bolsa? Hawa. Sen o wagtda bizden midin ölenip bermansyň. Hawa, tapşyr şonu. Ay Ece, sülenim gurulösün. Pelwança, gowy oglum. Tagaman geçen bolsaň bolýar. Ay haw diplomly pelwan boljak. Edi var. Netip bolsa ha bakym oglum sağçylyga da gitjekdir. Bu dolar bilenim gürleşdik. Ähli gatlar gül ýaly. Bolýa. Bor Ece. Sen haçan geljek. Özüň bäýerde bolsaň gowy boljak da oglum. Baramsyň gürleşerse. Bolýa. Bor, sağ ol. Öýdäkilerim köp salam aýtdy Mehri. Elinde öýjükli telefon waka. Butga ýerip gizlenmek näme gerekdi? Mehri. Doğru düşün Mehri. Doğruň aýdaýym alkeninde. Mehri. Ece, men tinagdan geçtim. Hawa. Bolýa, bararym, bor. Oy. Anha äýnegin. Näme boldy? Bir ýeriň agyrtdy. Bolan zat ýoklu. Perman, ýagdaýlaň nähili? Erwetdäl.
tanamam. Şeýlemi? Agy diýene nire barsam öňümden çykyp dur da. Halis ýüregime düşdi şol oglan diýen adam ýok. Meňe Halis başym çaşdy. Howay bir zady borlagy. Han göreli näme tapaklar bar? Hawala bu näme tapaklar bar? Göreli ýitgen bolaýmasyn goý? Göreli hany? Hani göreli. İlkinji tapaga siýasat. İkinji tarih bilen halkara gatnaşyklar tapagy. Göder, ýere toýdan haşol oglanna. Uy, Merdan. Olay meň sınıpdaşym Merdan lagy. Salam Merdan, senmi? Tanaman mı? Göder senmi? Hawa gowmaýagdylar. Gow şükür. Sen şu 9-njy sınıpda o wagt gidişiň ejen kakaň dagy bilen. O bolup olaýdyň sene. Hawa, ola şeýle. Agay, Bahar gelle. Sen goşgulaňy bir tenidem ýatlaýat Merdan. Sen hem teňem goşga goşýanmy? Hawa elbetde. Ýöne oşulaň bar söýgäwürli gitdi. Bilýän Merdan, okaýakak barym da senden göçürýärdi. İnglis tili tapakda. Öyle zatlarım bolýardy. Hawala. Uy, ýogsa da gödel. Joraň bilen tanıştyrsana. Joram, Bahar, tanış bol. Bahar. Bahar. Bahar urunna ýad bolaýamy? Gyş bolýar. Gitme canım bağıtımdan kalbim mananırmın. Sen bu ömrü yaltıdan aybisim ananırmın. Tağzim acap keşfine ah ah aşkına. Sen kömrümün köşküne hanisim ananırmın. Sensiz asla gerekmez canisem mananarman. Başardığın bağıta ferman onunum seni görmen. Ceverinden bağrım geryan gandisem mananarman. Acap keşfine ah aşkına. Sen kömrüm köşküne hanisem mananarmın. Sensiz asla gerekmez canisem mananarmın. Kaka, sen nerede? Şumat konsertüktorda idimden gelek kaka. Bolya kaka. Bolya. Bahar. Bahar dursana. Bahar. Bahar. Yükler gelme. Häzir men oglanlar uğrada aýap. Ulgaş ýöri. Bolýa.
Bolya. Sen onunla yüklüğün uğruna çıkıver. Bolya. Ýaşy onda tagamanmaryň. Alo. O Mirattaj. Ha, Hudaýa şükür ýaşy. Awolo, şu binalan ýanyna aýlanýar. Bolya. Şunmy? Bolya. Barmadan bolmada. Köpman var. Bolya ýaşy. Ha? Bolya. Assalamu alaykum. Salam. Kaka. Ha? Öýdüňi diýersene. Salam. O näçe? Salam. Tanamayan ýerine barsaň bir hillämi? Ya tanamadan tanışıyorum da. Hani yor? Oňam ýeke jagydy wa. Salam. Öýdüm talip. Akıllıca, edeplice. Kakalık mı? Assalamu alaykum. Kaka. Hı? Ýöne dostum gyýdy bilen tanıştyrjak bolup aladalym mı? Bar oğlum. Bana da doğru düşün. Böyle. He, geldiňiz mi tügeleme? Wa aleykümselam. Anama geçelim. Geliyorum. Geçin. Bakarcan, yine de kadırlı mihmallar. Salam Bakarcan. Salam dayı. Doğulun günün kutlu olsun. Sağ olun. Bahar men mihmallar garşalay. Bolya, bir de mehadir bar ya. Bahar, merdandan haýyş etsene. Aýdym aýdyp bersinle. Bolýarmy? Oý dursana oý. Bar verelim. Inne bar berse mor kaka. Gıydım kakın nerede? Bar verin kakam içindedir. Hakasynyň nide turanny bilýän gowulýan ýör. Emme sağlık mıdır? Hawa, bulýaly, Hudaýa şükür. Nerede boljak? Bahar. Doğran onu kutlu olsun. Sağ ol. Oğlanlar, menen ýetip bolsa şu Tomsoň ilkinji aýlaryny awada etmegi meýilleşdirýän. Sebäbi inniki okuw mewsümine çenni şu sport toplumyny ýetirmelidiler. Sapar Gelliewicz. Menem şu Tomsoň ilkinji mewsümine awada etmegi meýilleşdirýän. Gatowy. Ýanyma da gyýdymy terjimeçi edip alaýdym diýen. Muňa olam terjime edip bilýändir. Uy howa, terjimeçi gerek bolsa merdanjana mekde bilýär. Gatowy. O tuwlamy şu okan nurlaryna Angliýada 4 ýyl ingilisini okap geldi. Habarymyz barla, özümiz uğratdyk ony. Mene malkydyň howna har şoruňda aser edip berer. Baka ay vurman doğmuş yar bu gece aşka garp bulandırmış nur bu gece baka ay vurman doğmuş yar bu gece aşka garp bulandırmış nur bu gece şükür kılyan Tanrı'yma geldim aşkına tağıma bin dünlür yanıyla dar bu gece Gözlerim gözlerimde vasfım sözlerimde can sever yar sevgi oldu gözümde gözlerimde vasfım sözlerimde can sever yar sevgi oldu gözümde Siz artık
yanına. Aç yüreğimin yarılda, yürük aşkın dalına. Şir bu gece, bu gece Tıkırtık ver yanına. Aç yüreğimi yarılda, yürüp aşkın